Assalamu alaikum aziz ildeşler. Assalamu alaikum Aydın. Aleykümselam kimine selam vatandaşlar. İldeşler, bugün sizin bilen käbir esasy düýpli nemeler var. Cemiyeti bozyan ýa-da şol ýörüýte şonuň ýaly ýetişdirýän bir metotlar bardy bu diktaturanyň. Şo arada gürrüň edip soň ýine gorkyny nädip salýarlar. Meselesine çelli gideriz. Ýa geçen Kasam barada gürrüň etdik. Kasam hakykatdan üns bermeli bir meseleniň biri. Yani diňe Kasam diýip geçmeli däl ama içinde yazılan zat düýünden yani öz özüne düşman olmaktan bir üýtgeçik bir zat däl, yani şol çykýar orta. Aydın bilýän, bizim wagtymyzda kitaplarda ýazýardy Kasam. Orada mı? O, Kitabın ikinci, üçüncü sahipalarında ýazýardy şol. O diktatorun suratından soň o giyimin gelýär, soň Kasam gelýär, ýa-da Kasam gelýär, soň giyimin gelýärdi. Onu edil ýadyma düşenok. O innem bolsa onu portret edip asýarmyşlar. Yani kitapların içinde diňe giyimin var ýa, onu o portret şeklinde edip asýarmyşlar. Hemmäniň gözüniň öňünde durýar. Mesela kitabı belki okuwçylar açmam görýän däldir Aydyn. Şonuň üçin o sınıfa giren yerinde durar ýaly, görüner ýaly eden olmaklara mümkin. Şo taýda Kasamda gelýär. Ýaşajyk çağa ine pikir ediň, birinji klasa barandan öwredilýän zatlar da. O elim gowrusun, dilim gowrusun, ömrüm kül bolsun diýe, o ömrüm kimiň ugrunda kül bolýar. O prezident diýerler, ýani diktatorun ugrunda o kül bolmalymış. Yazgy bardy Aydyn. Şol şolary okap ýatlap ýetişen jemgyýet nähil jemgyýet bolar. Biz bunu näme üçin ara aldyk onam aýdaýyn, kän uzak ýermän. Täze Türkmenistanda şunuň ýaly zatlar bolmaly däl. Hiç bir dünýäde ýok, yani çağa kasam etdirýän bir ýeri ýok. Yani eğer Kasam bilen bir zat bolunýan bolsa-da, o hemme ýurt okutdurar, tuşa Kasam ýatlatdyrar da. Näme Türkmenistanyňkydan hem has gorkunç edip ýazarlar da. Yani o ýok. Yani Aydyn, yani senin pikiriňçe nähil meseleme täsirini görüp dururuz da. Şona täsirini azjyk ýüze çykarsak, ondan soň näme etmeli bu Kasam bilen meselesi durýar ortada. Kasam kemiğine birinciden aynı vatandaşlar sizden hem haýyş etjek şu daşar yurtda bolsaňyz, islendik daşar döwletlerin haýsynda bolsaňyz hem tapaw ýok, şolaryň adamlardan sorak görüň. Kasam barmy ýokmy şolarda? Döwletiniň kasamy, ýani adamlaryň kasamy, harby kasamy diýemiz ýok döwletlerde. Şu adamlar üçin kasam barmy çağalardan başlap öwredilýän. Şonu sorak görüň. Gemin däldir, gemin bardyr hemme nämede. Ýöne kasamy sorak görüň. Barmy ýok? Ondan soň ikinciden emine şol kasam diýilen zat ine çağalykdan başlaýar, soňam edilýän zat bir hili men öz pikirim şu Türkmenistanda ýaşaýan, ulalýan her bir adamy şahsiýeti ýanky düşünce tarapdan izde goýmakda, izde galdyrmak beýleki döwletlerden. Sebäbi indi çağany göz öňüne getir, gowrosun, elim gowrosun diýen sözüň manysyna çağa düşünen okýany şonu kellesine sokýarlar da. Doğru kasam bolan ýagdaýynda da kasamyň içinde elim gowrosun, dilim gowrosun şoň ýaly zatlar näl diýen batı erwet zatda bizim emine en atalarymyzam aýtmandyr da bize şoň ýaly sözler aýtma diýip. Onu äli ine bir çağa göz öňüne getirýär, bir çağa çykyp sen öňüne. Ine men şeýtden men ömrüm kül bolsun diýse. O çağa sagdyn çağa diýip biljek misin? Düşünce tarapdan sagdyn diýip bilýän, şoňa ömrüm kül bolsun diýip oturan bir çağa. Näme üçin hemme şonu ýaýratýarlar, hemme aýtdyrýarlar şonu. Ol eýem adamyň öňünde, adamyň gelişmeginde we şahsiýet ýetişmeginde bir granitsa goýýar da, limit goýýar ýanky zatlar, ýanky sözler öwredilýän zatlar.
Özüm şonu eden adam, ine şonu halkın içine sokan adamın kellesi düzü däl diýip bilýän men. Sebäbi milyonlarça çağa sen ömrüm kül bolsun, awa elim gorosun, ayağım gorosun diýip oturmak, çağalara şu zatlara öwretmek. Ine Türkmenistanda men aýtdym, aýna o taýda mollimam ýok, pedagogam ýok, hiç adam ýok. Şolar bolsa aýdar, ho sen çağa näme çek bolýan diýip. Çağa sen ol ýanky malyň däle. O bir şahsiyet kemine. O bir adam, insan. Sen näde bana elim gorosun diýdirip bilýän? Ömrüm kül olsun diýdirip bilýän näde? İkinciden hem näme üçin şo taýda prezidentime dönüklük etsem diýede. Prezident kim? Bilim diýilýän ýer bir aýry bir zatda. Bilim döwletiň strukturasy, döwlet sütunnyň biri, fundamenti diýeli. O taýda da gelip prezident diýeňizde, prezident diýilýär ýa-da prezidente dönüklük etsem diýede. Öňe Niýazowa dönüklük etsem diýip bar kasam. Aydın yani neme var da? Indi şu kasamy öğrenen cemiyet bunun işliğini hem görkezmeli de yine hakikatten dönüklük etse näme bolýar diýip iň esasy nemesem 25 noýabr boldy da. 25 noýabr arada da täze näme maglumatlar gelýär. Şu soňky 3-4 günden bäri gozanymyz üçin. Onuň hem häzir käbir ýerlerini aýdyp geçerim. O ine diye dönüklük etti diye de indi prezidenti o öldürecek oldular deyip çıkardılar. O prezident o ölse ervet zat mı? Yani mesele maydaldı Niyaz ölse ervet bolacak mı te? Indi o şoňa dönüklük etsen diye yani karşı gelsen diye yani bolacağım şol deyip misaly bilen bile görkezýärler. Yani şu kasamyň işleyen formasyny hem görkezýärler. Ve işlenden sonra şonu asyp koýýarlar yani. Sebäbi Niýazowyň döwründe çıkarılan kasam häzirki ikinci diktatorda da bar. O näme üçin bar? Sebäbi sistemanyň içinde gelýär, ýani diktaturanyň içinde gelýänligi üçin bar. O diktatora üýtgese de o kasam o taýdan aýrylmaly däl, o aýrylanam däldir. O diktaturanyň bir nemelerinden, sütünlerinden bolýar da. Birinji boýnuna goýýar, o ikinciden hem gorkuzyp hakyky misaly bilen bile görkezýär. Ondan soň bunu gören adamlar o ine şula dönüklükmüş diye, o bulan prezidentmiş, o şonu azat etseň hem ine başyna geljegem owadan depe diýilen ýalak. O sözler bilen aýdylmasa da bu zat psihologiýa singdirilýän şekilde neme berýärler ona jemgyýete. Ine ýa aýdyň neme aýtdyň, şahys diýip aýtdyň da. Biz täze Türkmenistany hökman suratda şahyslardan meýdana gelen jemgyýetden gurmaly, jemgyýet bilen gurmaly. Häzir şu wagt Türkmenistanda şahys diýip biljek adamymyz gaty az, näme üçin diýip soranda o şahsyň özüne görä bir nemesi bolýar. Yaradylışdan gelýän diýeli häsiýeti bolýar. Ukyby bolýar. O şonam diktatura o bastyrýar. Şonu o beýlik ýani gorkýanlaryň derejesine getirjek bolýar. Ýene şu şahsiýetler bolman, ýani hakyky saglykly jemgyýet orta çykýan däldir. Dürli bolmalydyr. O kim nerede näme edip biljegini o ýagdaý görkezýändir hemişede. Bularam diktaturada şol nämäni halanok, öz başdaklygy, ýani şahsiýetleri halanok. Şonuň üçin hem ine owry, dönük, terrorist diýilen sözler ullanýarlar. Bu sözlerim näme bolýar? Erwet şahsiýetleriň nemesini berýär şo taýda. Yani cemiyetiň içinde sen erwet bir şahsiýet misalynda goýýarlar bir kenara. O senin şahsiýetine berilen ad erwet bolandan soň mejbur sen cemiýetden hem uzaklaşmaly bolýan. Cemiyet hem bunu eger yani döwlet telewiziýasy diýelim, döwlet telewiziýasy ýok Türkmenistanda, şu umumy telewiziýada berilenden soň eger hakykat däl bolsa da cemiýet mejbur şunu kabul etmeli bolýar. Ya bu guruluş şonun ýaly gynansak da
Yine aýdýasa jemgyýet näçe sesini çıkaranok diýip, sesini çıkarmaýanlygyň sebäbi şahsiýetleriň ýoklugy. O şahsiýetler bolmasa-da jemgyýete näme berilse şonu kabul edýär. Ve bu şahsiýetler hemişe beýleklerden saýlanýan adamlar, ýani şahsiýetleriň käbir beýleklerden saýlanýan adamlar bolýar. Şolaram o jemgyýetiň öňünde o ýüpi çekýän bolýarlar. Buna hiç haçanam ýatdan çıkarmaly däl sebäbi görüp dursa ine belli başly baýlar bardyr. Ýurtlaryň ýa döwletleriň içinde. Indi hatta global möçberde baýlar bar. Meselem Elon Musk diýilýär. Oson Amazonyň näme CEO'su var. Hem EY'si hem CEO'su hem ýene kim var? Ine Bill Gates diýeli. Olam populär nemelerden, baýlardan diýeli. Yani şonun ýaly adamlar öňe çykýar. Türkmenistana seredin, kim öňe çykýar? Prezident öňe çykýar. Hemme zadan şolay diýär, kitabam şol ýazýar, aýdymam şolay diýär. Yani aklyňyza gelip biljek o aýry-aýry adamlaryň edip biljek zatny hemme bir adamda jemläp bilipdirler ýani. Ýani bir diktatorda. Indi size bir kasam berýärler. Soň size bir dönük nemesine döredýärler. Bir operasiýa edilen ýaly. Ondan soň olar cezalandyrýarlar. Soň ýene size täzeden kasam görkezýärler. Ine ýyldaşlar kasamam görkezin şu taýda demesem bar onuň. Seredin özüňizem oka. Yani hakykatdan şu zat o çağa öwredilermi? O sizin çağaňyz şunu okasa içiňiz rahat bolarmy? Hatta siz häzir bu taýda Türkiýede ýa-da ýurduň daşynda bir ýerlerde pul gazanýaňyz, o sizin çağalaryňyzy ine şunuň ýaly edip yetişdirýärler. Şu kasama o ekrana çıkarıp bilsen men soň bir zat aýtjak şu kasam var. Çıkardım men şu wagt ekranda. Şol kasamyň kemine indi biz şahsiýetler dörep bilmeýär diýse, şahsiýet diýende bir öz pikiri var, öz prinsiplari var ve şolary östürmek üçin ýaşaýan, öz düşünjelerine ýa-da pikirlerini goraýan adamlar da şahsiýetler bolýar şoň ýaly. Indi ve şoň ýaly dürli şahsiýetler bu döwletde hökman soratda bolaýmaly, islendik bir ýerde dürli pikirli bolmaly. Indi Türkmenistanda şu gün eger hemme çağalara ýa kasamy aýtdyryp şonu boýuna dakýan bolsalar, şolaryň içinden ertir gün kim çykmaly soň? Ýöneke soraw bu. Şahsiýet diýip biljekmi? Çağalykdan eýem şolara kasam etdirip oturýarlar. O belki ulalan soň pikiri değişjekdir, o zatlary pikiri üýtgejekdir. O zatlary pikir eden okmu bu adamlar? Şonu okutyan mollimler şu zady pikir eden okmu gaýna? Mollim olam aýly aýlandyr, ol aýlygam halkyň ýene hazynan pulundan berilýär. Yine şu bilim nämesinde de Türkmenistan şu zatları yine gurrun edende yankı bilim bölümündekilerde näme diýe kemine Türkmenistan'da bilim sisteması diye şu at ne oldu del diye ol diye minusta diye şonu ne ola getirmeli näme için minusta diye sebäp o taýda okullar mektepler diye adamları öňe del de iza diye şu at hemme mektepleri yapıp olan olsa da iň bolmanda noldan başlardık diye de bilim sistemasına. Şu at 30 ýyllap hiç hili institut, mektep hiç haýsy işlemedik olsa hiç hili bilim diyen zat Türkmenistan'da şu mollim diyen zat bolmadyk bolsa häzir biz noldan başlap bilerdik diye. Ýöne şu at minuslarda biz diye. Birinji onu nola getirmeli diye. Bir iş etmek için diye de. Ine şoň minusda diýmeniň sebäbi ine şu ýalňyş zatlary öwretmek, ol adamyň düşünjesini bozmak diýen zady bir adam öldürmek bilen deň zat diýip pikir edýän mene. Öldürmekden beter mi kan diýen men? Ondan beter olup biler. Kemine sebäbi ol adam belki ertek gün bir zat etjekdir da durmuşunda ýa-da beýleki adamlara kömek edip biljek bir ideýa dörejekdir şol adamda, pikir dörejekdir. Ýöne şonu sen näme etjen gelýäňden ine ömrüm kül bolsun, aýağım uğraşsın, elim uğraşsın diýip ýörüşmän. Şunun yerine başka zatlar öğrenin. Vatandaşlar yani şahsiyet meselesini aydığım sebebim ya şu kasam bilen şahsiyet ikisi şu şahsiyetlerin önüne geçen bir zattır şu kasam.
Şoň ýaly adamlar göremesin, çıkmasın orta içkili hemmeň bir keli pikiri, düşünjesi ýanky deň bolsun diýe-de. Näme diýip, näme şo ömrüm kül bolsun diýip beren adamlar bolsun emmesi diýe-de. Şol düşünjeni çağalykdan berip başlaýarlar. Yine en atalara motak muallima ýanky pul töläp o okullara yerleştireň diýip pul töläp şol çağasyny has düşünjesini beter ýa-da ters tarapa näme etmek üçin şol pul töläp şolary okuw öğretýär çağalaryny. Kitap alýar, ruçka alýar, kömek edýär. En ata da şo çağasynyň ertirki gün bir beýleki döwletleriň ýanynda adamlarynyň ýetişen nämeler, ılımly, bilimli adamlarynyň ýanynda çağasy tersine işlesin diýip pul töleýär we şoň üçin alady etýär en ata da. Bu gaty bir näme sistema da. Ya indi aydın seret näme barda şu 25-nji noýabrda o talyplarym tutuldy diýip aýtdylar. Ene nämeleri hem şo taýdaky döwlet üniversitede hem Politeknikum, soň ýene-de näme ýazypdym ben onu okaýyn. Ýalňyş bolmasyn diýip Politeknik instituty, ondan soň Selhoz instituty, soň döwlet üniversitetinden şol 25-nji noýabrda o indi güýä o prezident bir ýere açylşyga gidip barýar. Ýani şo açylşyga gidip barýarkynam ýolda pakuşenýe bolupdyr. Diýilen bir zady orta atdylar. Ýöne şo taýda açylşyga barjak ýerinde talyplar bar ekene. Çäre. Ýani çäre alyp barylan talyplar barmyş. Ýene şolaryň hemmesini hem tutupdyrlar. Indi muallimlerine çelle, rektorlarına çelle alıpdırlar, deyip aýdýarlar. Eýen bir yerden gelenden soň bunun dogry bolma mümkinçiligi gaty ýokary. Şu wagtda çelle talyplaryň şu 25-nji noýabrda gurban gidenne kan bilip duramyzokdyk. Ýöne häzir ýoş-ýoş adamlar aýdy ugradylar. Ine şo taýda ýaşlyk näme bardyr? Ahalda ýaşlyk diýilen bir yer bardyr. Şonuň türmehanasy bardyr şo taýda. O türmehanasynyň öňüne häzir şu vagon getirip koydular. Türmehanaň öňüni ýapmak üçin ýa bir zatmy şo kan görünmeýär ýa-da köp wagt görünmeýär meniň bilişime görä. Şo taýyny 25-nji noýabrdan öň ulaldyp, giňişledip, taýýarlapdyrlar. Ýani diýmek bu zat öňden bäri planly bolup biler diýip aýdýarlar. Şo taýya o 1080 sana adam 25-nji noýabr günü tutulanmış. 1080 sana adam 5 ay tutup 10 minutyň içinde de suud edenmişler. Yani studentlere, talyplara 11 ýyla çelli berilipdir. Elbette 9 ýyldan soň çıkanlar bar diýip aýdýar. Ýöne köp böle çıkmandyr şo taýda ölüpdir, öldürilipdir. Gurrun berýänler bar. O gyzlary gaterwet zorlaýamyşlar, oglanlar hem edil şo şekilde oglanlaryň has köp agyrlykly böle öldürilipdir diýip aýdýarlar. O illeşler eger o siziň hem ýakynlaryňyz bar bolsa ýa-da eşden bolsaňyz o bir soraşdyryp görüň. Sebäbi buna aýdýan adam eýen bir adam däl, şu wagt bir näçe adam aýdýar. O siýasylaryň hem daşynda student ýani talyplaryň hem içeri alynanlygy aýdylýar. Ýani ma gurrun berilen zady bu taýda ekranda gurrun berip bilemek gaty agyr, ýani diňlemek hem bir korkunç. Ýani düşünübermeli şu wagt aýtjak bolýanyma. Ve aydın yani şunun ýaly nämeden geçipdir. O bulam yetmendir şo talyplaryň en atasyna çelle dowamly gorkuzypdyrlar. Öýlerine dowamly barylýan ekeni. O gorky nädip injekt edýärler. Şu noýabrda aslında kemine şonda ol arasalandy da, ýani Türkmenistanyň içi. Kimden arasalandy? Yani akıl, bilim bar ya da yine bir ýatlyk diýeýin-de, ýatlyk bar adamlaryň hemmesi arasalandy şonda.
Sebäbine Pakuşeni olan olsa indi men kemine ýalňyşsam düzeldirsin. Pakuşeni olan olsa men indi özümdäki toplan maglumatlaryma görä şo taýda bir näçe sany ministr bar, komitetiň başlygy bar, dogrumy? Soň mejlisiň başlygy orun şo nämes diýilýär mejlisiň başlygy diýibereň. Şol bar. Soň waýenniň nämesi bar, generaly. General army, koşun generaly. Dogrumy? Hawa. Hatta KGB'nin Şol adamyň bolmaly ýa-da. KGB'nin başlygymy orunbasary olaram bar. Indi kemine göz öňüne getir. Ine hemme şu Türkmenistanyň ähli ýanky döwletindäki hökümetindäki strukturalaryň 70-80%-iniň ýol başçylary şoň içinde. Indi şu 70-80% adam ýol başçylary şoň içine girip ine Niyazowy aýyrjak diýse aýryp bilmez. Ol şeýle bir aýrarlar, bizim habarymyz ham bolmaz. Ol adamlar aýyrmak istese. Özem hiç birem samsa adam däl ýa-da gorkyan adam däl Niyazowdan. Hawa. Şol adamlaryň hemmesini tutdular, türmäge basdylar, ine şonda eli var diýip. Şo taýdan belli de şoň gurnalandy, ýalan zady öňünden planlandy, edildi. Belki etjek bolan adama mine Şeyh Muradow diýip näme etdiler. Şeyh Muradow adam belki biri ýene şo Niyazow tarapyndan biri gelip aýdandyr, näşe ýalzat edildi diýip olan bolýar diýendir, boýnalandyr, ýol başdy görkezändirler, başga hiç zat taýda. Hawa. Yani hakykatdan şonu Niyazowy aýyrmak, şo berilýän spesik bilen aýyrmak istese, şo ýanky spesikdäki adamlaryň hemmesi olar wezipesem şoňa mümkinçilik berýär, düşünjesem şoňa mümkinçilik berýär şolar. Özem ol Pakuşeni bilen aýyrmaz olar, göni kanuny ýoly bilen göni aýryp biljek güýje eýde ol adamlaryň hemmesi. Hawa ýanky mejlisiň başlygy diýende, mejlisiň başlygy häzir meselem prezident diýeli, o görevini, ýani wezipesini dogry ýerine ýetirip bilmeýän bolsa, o aýyrmagy ýol görkezip bilýär. Meclisi şoňa o aýyrmagy üçin näme diýilýär, referenduma alyp baryp bilýär halky, referenduma çelli alyp baryp bilýär. Yok, meclis onu kanun boyunca halksız ama ayrıp bilýär. Halksız ama ayrıp bilýär. Gön ayrıp bilýär. Bir saatyň içinde karar bilen. Ýöne ine şol oynalan oýunda näme diýene şular şeýtjek boldy diýe de. Halkymyzam şolary kabul edýär de, şo maglumaty, ýalany kabul edýärler. Hatta ine berde ine başda çykyşlarda kommentariýada ýazýardylar, ine sapara sen näşe ýapak şeýni etjek bolmadyňmy diýip. Ya da yine jurnalistlerim var yine siz şeydi Pakuşeni etjek oldunuz diye de. Mafya diýäse onun ýüzünden. Mafya diýerler. Aho sen jurnalist olsaň bir mene jurnalistikany bilemok, ýöne bar maglumatlar elimde barlap bilýän zatlaryma keski näme zatda keskitli bolanlary berýän. Şolar bilen düşünüp bolýar da şoň hiçkili terroratom däl, hiçkili mafya da däl, hiç zat bolmady. Bir oyun oynaldy, oyuna da özleri at koydular, onam kabul etdi. Daşyndaky, içindäki jurnalistler bilen bilelikde kabul etdi özüm. Aýdym şo manipulasiýa da diňe näme bilen bolanok da adyny goýmak bilen emine şo ýanky jurnalistler, ýene-ýeneler, ýazyjylar, o sunwat işgärleri, şolaryň kömegi bilen has tez ýaýraýandyr. Olar diktatura nämäni seredin jurnalistler köplenç diktaturanyň dostu bolýandyr. O demokratiýanyň düşmany bolýandyr köplenç. Hemme ýerde diýip aýdam. Köplenç şonuň ýaly bolýar sebäbi jurnalistika diýilen zat o güýje hyzmat edýän bir nemedir. Ýynansak da o güýç ýerde jurnalist şol ýerde bolýar. Indi şol adam ýanky sanan adamlaryň bar da. Ine hakykatda şonuň ýaly dälmiş, o Niyazowy kelepçelep köşkden çıkarmak plan var eken şo taýda 25-nji noýabrda. Hiç hili ýaraw, ýene bir zat ýok. Ýöne diktatura bu hökman suratda ýaraw diýilen nämen ulanmaly. Sebäbi şonu ulansa, ýani uly ýalan orta atsalar şol has näme bolýar da kabul görülýär.
yalan näçe ulu bolsa o kabul etdirmem şonça ansat bolýan bolmaly jemgyýete. O şonam etdiler. Ýöne pikir edin. O ýara bilen alınıp o Niyazowy ayırsan, soň munyň dowamy ýuwaş-ýuwaş ýitip gitmeýär. Ýara bilen aýrylan ýere ýa köşk agdyrylşy bolýar. Bu zady ýani ol adamlar ýani hiç etmez ýani aklyň başyndan hem geçirmez ýöne diktatura näme etmeli? Ine olar hakykatdan hem şunu etdi diýip görkezmeli. Iň soňky edilip bilinjek o erwet nämäni görkezmeli-de. O şo taýdaky sahnany görkezmeli. Diktatura da arkaýyn özüne garanti alsyn. Ýoksa ine kanun ýol bilen aýyrdy ýa aýyrjak boldy diýip aýdyp bilmez hiç bir ýerde. Demek o kanun var, kanun sana karşı gelýär diýjekler-de. Näme diýmeli bolýar? Terörist diýmeli bolýar garşy tarapa. O indi gelip ýeten ýerimize seredin. Aradan näçe ýyl geçdi? 19 ýyl mı geçdi? 19 ýyl geçdi. 2002-nji ýyldan ara. Näme zat üýtgedi? Köp zat üýtgedi. Ýöne hemme zat erwet tarapy üýtgedi. Hemme zat erwet tarapy üýtgedi. O şu nämänem berýärler ine seri aýdym, ýyldaşlar. O siz o näme kim näme etjek bolsa da hereket etse ýa-da dogrular aýdy berseler, o siz basyp aljak bolýaňyz diýilen görürüm har. O mesela Gurban ulam açıktan basyp alan däldir. Hemme zat gizliğin olandır. Ve tahmin edilýändir yani öldürenlige Niyazowy. Hiçbir suutnama yok ente. O entek yok yani şonu açmalı. O ýöne näçin o Niyazowyň nemesi belki dengelen däldir. Bir zatlar bolandyr yani iň soňunda o taýda o diktatura hyzmat etmek isleýän o diktatorlaryň hem sany gatkan ente şu wagtdan bara. Şu wagtdan sahnalara çıkıp nemet görenler var ha. Revolýusiýa etjek bolup görenler var halkyň arasynda. Şunun ýaly ýyldaşlar ine o pikirleriň o kasam kime gerek? O kasam 25-nji noýabr ýaly wakalar üçin gerekmi? O ya bize gerekmi ýa? Soran özüňize o kasam gerekmi size? Ya da şu kasamsız näme ýaşap bolanokmy? Doğru zatmy? Birinji şonu näme etmeli? Sonra bolmaly da hemme gynansak da Türkmenistanda ýok. Men özüm hem şonu öwrenendirin kasamyny ýanky mecbur edýärler şona. Ýöne hiç kim aýdan okda bir enata da aýdan ok, mollim hem aýdan ok. Aho, şol zat gerek zatmy? Şol sonra hiç kim beren okda. Gerekmi sana ya gerek dälmi? Gerek däl şo kasam, peýdasy ýok ýa-da gerek diýen bolsalar peýdasyny görkezsinler şo kasamyň. Nirde var şo peýdasy? Bir ýerde görkezseler ine şu kasamyň netijesinde ine şu 30 ýyldan bäri kasamymyz bar da Türkmenistanyň bolýa. Onda şoň netijesini görkezsin. Netijesini men aýdaýyn 30 ýyldan bäri beýleki SSR-den aýrylan döwletlere seredin, soňam Türkmenistana seredip göreň, netijesini görjek bolsaňyz kasamyň. Ýöne şonda da entegem ulanýarlar. Kim ulanýar? Halk ulanýar kasamy. Öyle ýokardan aýtdy da biri şey diýip kasam etmeli diýip. Ýöne halk ulansa, kabul etse şonu, ol bir demokratiýadyr. Ine halk hem kabul edýär şo kasamy. Soňam kemine näme bar indi? Ýanky harbylaryň bir kasam bar. Harbylar diýmek watandaşlar islendik döwletiň ýanky ben döwlet diýemde gidip sizem Siriýa ýaly bir döwlet tutmaň da ýanky adamlaryň gowy ýaşaýan bir döwletleri bar da. Bir baýam däl, kän içinde garybam ýok, orta gowy ýaşap bilýärler. Her kim maşyna aljak bolsa alyp bilýär, dynja alşa gidip bilýär. Ine şoň ýaly döwletlere seredip görüň. Ol ösen döwletler diýemek, ortadak döwletlere seredin. Goşun hiç kaçan hükümete boyun eğen değildir. Boşun devlet strukturasıdır.
indi sen eger goşunundaky kasam edilýär-de ýanky harby kasam diýip bir kasam bar prisyaga. Şo taýda näme diýär ýene Türkmenbaşa gulluk edýärin ýa-da Türkmenbaşa bu Türkmenbaşyň buyruklaryny ýerine ýetirýärin ýaly bir zat. Öňkünemede ha? Häzirkide Häzirkide de Bağıslan Türkmenbaşy diýende Gurbanguly diýip aýdaýyn men. Türkmenbaşynda men bilemek o döwür nämes kasam bar. Ýöne soňky kasamlarynda, harby kasamynda ýene şo prezidentiň adyny goşýarlar da. O diýmek Türkmenistanda goşun ýok diýmek. Eger sen goşunyň prezidenti gulluk edýän bolsa. Näde goşun prezidente ýa bir adama gulluk edip bilýär. Bir şahsiýete, başgasyna ýa bir firma näde gulluk edip bilýär, öyle goşun olup bilýär. Maksady var goşunyň, maksady etmeli işi var. İş birinde maksadında da etmeli işinde de prezidentin adı geçen değildir. Ýöne kasamynda geçýär şolam. Harby kasamynda. Olam näme diýmek bolýar ýene? Ýene şo gulçuluğa getirýär adamlar. Onda şol harby kasama näme almaly? Prisyagalarda okulýan, bir gezek okulýan o. Hawa şo prisyagada sen bir gezek şonu okap, kabul edip gol çekýän. Ondan soň ömrüň ötgençe sen şoňa eýem kasam etdiň-de. Golam çekýän. Hawa elbetde gol çekýän, o gullukda şo 2 ýyla ýanky gulluk edýän, ondan soň ýanky ätiýaja giden soň sen ýarym saldat, ýani esker gorokçu bolýan-da. Onda näme diýýär biz şu taýdan eger bilýänler bar bolsa şol illeşler, başga bir zadam bar da harby nämede. Ol kasam bolmaly däl. Ýene näme bir zada bar-da. Şonda da prezidentiň ady geçýär. Näme bardyr gullukda watandaşlar ýene bir sana bir syýlaw berilen wagty, ýani hormat haty ýa minnetdarlyk aýdylan wagty näme diýilýär? Watanyma gulluk edýärin. Ine şo söz aýdylýar da, bir zat izne jogap sen sana hormat haty berýärler, sen watanyma gulluk edýärin diýär. Ýöne häzir Türkmenistanda ine o hak gördük ya geçen. Näme diýär garaşsyz baky bir tarap Türkmenistana, halkymyza we Türkmenistanyň prezidentine gulluk edýärin. Ine tapdym men onu okap beräýin olmasa. Şonu okap kemine o. Ine şunu ýaly ýazýar. Garaşsyz baky bir tarap watanymyza, mähriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaraly güýçlerine belent serkerde başçysyna diýär. Gulluk edýärin diýip aýdypdyr ildeşler ine. AJŞ'e ýük özem o aýtjak bolsam. Ol diňe watanyma gulluk edýän bolmaly däl aslında bu köp ýerde şo. Hem merde şoň ýaly watana gulluk edýärin diýilýär da watanyma gulluk edýärin. Bular şona näme ýagdaýyna getiripdirler diýne. Nähil diktaturanyň o ýykylmagyny islemeýän näme bar? Akyl diýmeli, akyl bolmaýar da bir düşünce var. Diktaturanyň ýykylmagyny islemeýän düşünjäniň ýazyp biljek zatlary ýa şular. Men bir sany kommentary okap geçeýin Aziýa diýip bir watandaşymyz ýazypdyr da 2 sany bolup gulluk etmedik adam bilenok da diýe kime kast edýän bilenok diýip gulluk etmedik adam. Indi Aziýa watandaşymyz bärde belki gullukda şoň ýaly ýokary derejede bilim berilýändigini aýtjak bolýandyr. Ýöne başda bilen gullugy torkellerden hem sonra beşlik görýäs bir öwredip biler ýaly zada aýdyp bilen okşalar bize. Gullukda zada öwrenýän diýip pikir edýän bolsaň, onda ediber gulluk. Näme diýin? Bir zada öwredilýän bolsa şo taýda. Emine ýanky men pikirim bölündü da şu wagt. Beýleki döwletlerden hem üçin ine watanyma gulluk edýärin diýilýär. Hatta döwletiň adyna maýdanok da watanyma gulluk edýärin diýerler. Indi şo sözüň men ýanky nämesini düşündireýin. Güýjüne ine watanyma gulluk edýärin. Şo söz sen 1000 ýyllap ulanyp bilersiň, dogrymy? Watana gulluk edýärin diýip. Ýöne aýdaly ine türkleriň Osmanlyga gulluk edýärin diýip ulanan bolsa, Osmanly ýykyldy, onda o saldat näme diýmeli soň? Ýok da Osmanly. Watanyma gulluk edýärin diýmeli. Watanyma gulluk edýärin diýilýär.
Bular getiriyor Türkmenistan'a gulluk edýän, o yine prezidentime gulluk edýän, ertir prezident sistemasy ütkedi. Şonam ütketjek bolsaň. O saldat ol ýanky harby diýmek ol 1 ýyllyk ýa 10 ýyllyk bir zat däl o. Sen döwletinde şo tä millet ýetik gidýänçe şolaram ýanynda durýar-da. Onda näme üçin sen oýnat hyýaly bir gün beýle diýdiň, 10 ýyl soň beýle diýdiň. Yine bu zatlaryň aşagyna seretseň köp nämesi bar da ýöne aýtjan o taýda şo birazjyk yine bize de aýtýarlar ki mene logika ýok sizde diýip o yine logikaň ösen ýeri şo Türkmenistan diýip pikir edýän mene. Hakykatdan mene logika gerek bolsa baryp öwreneýmeli ýöne. Yine Azia ýyldaşymyz ýazýar. Gullukda kän zat öwredilýär, dost diýip ýazypdyr. Diýmek seniň iň ýokary derejede öwrenip bilen näme gulluk bolmaly-da. Ondan ýokarysyny görmänligiň üçin bolup biler. Ýöne Türkmenistanyň gulluklaryny biz bilip eşitip görüp ýören adamlar ýa. Owaňstanda serhetde ine aýdyň men birinji aýdaýyn. Owaňstan serhetindäki eskerleriň suratyny uradýar. Owaňstandaky türkmenler. Şolaryň köpüsiniň elinde näme de ýokmuş, tüpen ýa-da boş bolýarmyş. Bir giden garşykliklar bar da, o sebäbem bar. Ya şo taýda bir arenda ýalyk bir hil täsin işleri edýärmiş. Gürrüň berýärler de Owaňstan türkmenleri. Ya. Bolup bitip ýören zatlar. Serhedi şonu ýalyp goýarýan bolsalar. Kimin gelinde yani bu yurt? Hava gynansak da biz eskerde de şu 2 ýyl ýanky saldatlary ýöne näme etdi-de vatandaşlar şu ine meň bilýän gulluk diýende öwrenmeli şo taýda ýanky saňa harby eýitim berilýär-de. Eýitim sözem türkmençe ýok. Ýöne men onu eýitim diýip aýdaýyn. Harby eýitim alýan sen şo taýda. Ine eýitim aljak bolsaň göz öňüne getirýän vatandaşlar sizem gulluk edenler ine bagyşlaň göňüňize degen bolsak gulluk edenler aýtsyn. Kalaşnikowyň ýanky yaralaryndan başga bir zat ulanyp gördüňizmi? Ya da Orsun size veren şu özem neçenci ýyl AK-74-nji ýylda boldy, beýle Kalaşnik modernizirowany ýalňyşmasam 57-nji ýyl mı 47-nji ýylyň awtomady ýanky olaryň şol döwürdäki awtomatlary şu günkü Türkmenistanyň armiýasynda şolary öwretýärler watandaşlar. Bagyşlaň bilen dünýädäki harby technikaň ne derece ösenden habaryňyz barmy? Men şu öwretmeýärler diýip aýdanmam şondan da. Ya da şu wagtynda dronlar uçup ýör. Haýsy saldaty 2 ýyl gulluk edip men drony öwrendim, drony bilýän. Men şu zadyň näli guruluşyny ýa-da remontyny bilýän ýa-da upravleniýasyny ýa-da uzakdan men şonu ulanyp bilýän diýip aýdyp bilje watandaş barmy? Berde biriniň göwnüne degmek üçin aýdylan ok ýöne hakykaty aýdotyrynda. Hakykat şoň ýaly gynansak da. Başka yara görmedi bizim Türkmenistan'da. Diňe şu Orsun özem neçenci ýyl? Näme üçin 2010-njy ýyl 15-nji ýyldan soň çykan yaralar ol seniň AK diýen awtomatyň oň ýaly bir näme aruzja däl. Ýöne Türkmenistanda şonu dünýäniň iň güýçli nämesi diýip görkezýärler aruzjasy diýip. Ýöne oň ýaly däldir watandaşlar. Güýçli bolsa gymmatrak satyp biler Russiýa şonu. Ony ýereser etsen $50 emmerde satyp berler. Bu zatlar hakykat köp adamın göğüne ağır gelýär. Ýöne ağır gelse de beýlekisi olsa da men o reyting kazanmak üçin berde bir zat çykyş edemok. Men hakykat aýtmak üçin çykyş edýände. Gullugumuz hem gulluk däl o, oň ýaly gulluk. Ya da ýene bar ýa 6 aý taýagy ýyk gezýän diýär-de oň ýaly zat bar watandaşlar 6 aý taýagy ýyp soň 6 aýym urup gaýtýan diýär-de. Hawa peýda näme şondan? Şo syýla hormat mı birege? O näde bular watany owarajak ine. Öz arasında uruşup gören adamlar. Onsoň mine şu taýda ýazypdyr da bir ýyldaşymyz. Gullukda millet parazlygy öwretýärler diýip. Golden future diýip ýazýar ýyldaşymyz. Başga adam öwreden oklar diýär. Näde bozýarlar? Ýoksa seretseň aýdyň geçmişimize
ata-babalarymız diňe o esker bolan adamlara O. döwlet hem eskerlik näme üstüne gurulan. Bundan öňki Elbette. döwletleriň hemmesi. Indi gel bugün eskerem ýok. Bir san diktatory gulluk edýän diýip kasam etdirýärler eskere. Yani O. bu zatlar neme gelýän däldir ine bu zatlara täsiri ýok ýa-da bir hili neme bolup biler, yeňil gelýän bolup biler. Yani aslında şu zatlar o çağanyň öňüne ösüp ondan soňra o gullukda düşünüp başlayan ýaşlarynda da daş döwründäki dünýäniň asly nähili işleýändigini oşa wagtlar kasam edip diňe kasam edip yetişsen o nähil neme çykar ýa-ni şo taýdan. Nähil önüm, nähil vatandaş çykar. O kasam edýän ýa birinciden çağalara kasam etdirilmeli däl, o düýünden ýalňyş bir zat. O näme üçin o çağany öldürýän, gur edýän, çüýür edýän, Elbette. o kül edýän ömrüne. Bu eskerem gelýär, watany gorany o halk birden aýaklana aýsa o prezidenti goramaly diýilen ýaly nämäni çykar ýa-da. Şoň ýalyrak düşünje näme diýerler kemine ine bir hili nämesi bar da näme diýe ine sen diýe eline awtomat alyp gördüňmi diýe de. Häzir kommentariýada da geçen olsa men jogap bereýin. Sen eline awtomat alyp näme etdiň? Mene alyp görmedim dogry da. Ýöne sen şonu alyp näme etdiň? Bir zat barmy? Ine Türkmenistan ýagdaýy. Ine müňlerçe adam awtomat alyp öwretýän işte. Ine Türkmenistan ýagdaýy. Hemme bilýär da şo ýagdaýy. O taýda aldyň almadyň däl, alyp näme etdiň? Ya da alman näme etdiň? Näşe soralara jogap berseňiz has dogry bolar mukaddiýan. Awtomat diýeniň näme demirdämi? 5 kilo agram bardyr. Mawa. Ruhnama soraýarlardy. Ruhnamany bilmesen eline pil berýärmişler. Ha, ýene bir zat gullukda ruhnama otagy diýip otak ýokmu zaman? Otagy bar da, ruhnama otagy diýip. Aha. Şu at ýokdur, öňler bar. Men agymdagdan bilýän-de ruhnama otagynda diýýärdi. Hemme aslında vatandaşlar edilýän ine Türkmenistanda näme üçin hakykat agyr gelýär bize. Onam sorak geçeň. Hakykat agyr gelýär sebäbi biz hakykatda hiç haçan ýaşamadyk. Diňe oyun sahna, gullugam sahna, okubam sa diýen beýleksem ministerstasam. Hemmesem sahna da şolaryň. Ne şoň üçin sen sahnada wagtyň, eýem şu sahna laýyk bolýanda. Daşardan bir zat gelse sen unan bilen okşama ýa-da kabul edemem. Baharın gelýär, hakykat aýdan wagt. Yani hakykatdan vatandaşlar gorkmaly däl. Birinji nowbat özümüz gorkmaly däl. Yine men özüm hakda bir hakykat aýdyn hemişe meri giç bar ýandyr. Men onu boynuma leýne şunem kemine aýtda giýjek aldyk diýdim, men habarymam ýok. Sebäbi hakyky ýazyp goýmasam men ýatda saklamak we kendi bir üns veremok şoň ýaly zatlara. İşe de şoň ýaly giýje baryp giç galyp kowulýan ýerlerim boldy işden. Ine men şol hakykatym şol. Men onu bilýän, kabul edýän, düzeltmek üçin hem işleýän şoň üstünde. Ondan başka da bir topar kemçiliklerim var. Indi her bir adam şol kemçiligi dogurlap bilmek üçin ýa-da düzeltip bilmek üçin kemçiligi özündäki şu ýalňyşy kabul etmeli. Birinji görmeli şu ýalňyşy, soňra şonu kabul etmeli. Berde biz näme diýen bolsa hem biriniň göwrüne degmek niýetimiz ýok. Ýa-da kimiň şahsiýetine degdik. Şahsiýeti hiç haçan näme bilmez. Elde verilmez bir zatdyr. Ýöne hakykatdyr. Ogruluk edýän bir adama sen ogry diýmek günä däldir. Çilim çekýän adama çilimkeş diýmek ol çilimkeşdir. O okuwçy okuw öwredýän adama mollim diýmek erwet zat däldir. Nawa. Adam öldürýän olsa katil diýmek erwet zat däldir. Nawa. Aslında negativ diýäňiz da ýene ogry diýmek erwet söz diýäňiz ýok. Vatandaşlar erwet sözüň erwedi gowusy bolanokdur. İşliğin erwedi gowusy bolup biler ýöne atdyr. At goýulýar, her bir zadyň öz ady bar, şo öz ady bilen tutmaly biz. Her bir zady. Başka hile edilen vatandaşlar diňe yalan informasiýa bolýar da. Menen tek öňümizde şu vatandaşlar
barlak görmek için men şu ekranda yalan bir zat aytıp görecek de han halk şonu kabul edýärmi? Ondan soňra şonu dogrusyna belki halk tapar özü adamlaryň içinden çykyp dogrusyny aýdarlar. Ýene unudulýar, ýene soň üns veren ok hiç kimde. Bir adam eger 2-3 sapar yalan aýtgan bolsa, ol yalançydyr. Erwet zat değil, yan kaydışmayalı. Yalan aýtgan adam yalançydyr. Ol hiç, on professiýasy şu ertirem şu yalan aýdyp berer size. Bir sapar ýalňyşypdyr, 2 sapar ýalňyşypdyr, on ýazat bolan o. Ony ýerde var, muallim ýalňyşlyk bilen sapa öwredip, soňra ýalňyşlyk bilen öwresem goýýam, şo işini ýok. O ýalançylyga edil şoň ýalydyr. Biz giderli 4-5 sapar, 10 sapar, bolmasa maglumat berilen wagt aýdyp bolýar da, ine myş-myşyň esasında berýän şu maglumaty. Biz Aýtsaň, sene ýalançy bolan hakykat aýtjan ýa-da men ine şu maglumaty aldym, ýöneň dogry däldigini men bilemok diýip aýtmaly. Ay ine hawa ýanky näme bolupdyr? Ýagyş ýagypdyr, suw basypdyr ine. Soňa berte suw basmandyr diýse, ay bilemiz o suw basyp eşitdik diýär bizem bir ýerden. Onda sen şey diýip aýt başda. Yok, gowa aýtdyň, aýdyň şunu şu taýda aýdyp geçeýin. Ine mış ýaýra diýmişler de, bärde de, o ýurdun içinde de. O Türkmenistan, o hemme bärde kim YouTube görýär, kim like basýar, şonu hemmesini bilýärmiş, adamlaryny uğradanmış. O şolara deginmeýärmişler, girmedi bu işe goşulmady. Goşulanlar ham bolsa türmäge basjakmış diýärdi. Meselet bunu nädip ýaýra diýerler? Bunun esasy o fabriklarda nemelerde işleyenler var. Köpçülükleyin yine 20, 30, 40 Türkmenin işleyen yerler var da. Olaryň şonu aýdýanlaryň atlary hemme zadan bar. Bizim de olaryň hemmesini belläp dursa, näme üçin kan bir nemedemiz yok, kan täsiri yok olaryň. Indi bu saatdan soň täsiriniň bolmajagyny bilýäs ýöne. O şol ýaş olanlaryň gıynasak da o yaş olanlar çağalar hem bar käbirlerinin. Şonun ýaly aňyrdaky kıbının buyrugyny ýerine ýetirýär, o näme üçin ýerine ýetirýär, o olan bir näme. Ya gorku edýär, ya dönüklik üçin, ya ak ýürekden edýän bolup biler. Ýani halka garşy näme edýär. Şon ýaly nämeler var, ýyldaşlar bu kıbının mışmışydyr, ýani bunu berk bellen. Hakykatdan aňyrsy boşdur. O diňe mış bilen bir zatlar ýani ýol aljak bolýarlar bu saatdan soň. Öňem şonu ýalty. Indi ýene bir mış o ýurdun içinde ine talyplar pul geçirtdiler oklar, ine viza kartlaryna dogry dälmi? O şol viza kartlara pul geçirmek üçin günde nowat diýär şol banklaryň ýene-ýeneleriň öňe. O soň mış çykarýarmyş. O 2-3 sany en ata o köşke dogry gidenmiş. O köşke o şu taýa baryp näme edipdir, närazylygyny bildiripdir, on soň ýygnapdyr, olar näme gidipdir, näme edipdir belli däl diýip mış ýaýra diýmişler. Ýyldaşlar şoňa näme edim, o ünüsli bolup, ýani mış bar bolsa, ola o mış hem halka garşy bolsa, ýani bilip bolýar da, şol diktaturanyň nemesinden çykanlygyny bilsen bolýar, onu eşden wadyňa. O şo zatlara o kan ünüs bermäň, onuň arkasy boşdur. Eger arkasy dogly bolsa, olar mış ýaýratman edilýär. Ýani aýdylýar bizde, o dişlejek köpek üürmez diýärmi, näme şonu ýaly bir ata sözümüz bar diýerler. Şonuň ýaly. Şonam aýdym. Yok, ýanky kemine şu ine imany dinleýärler, imany näme diýerler diýerler. Birazcık kızıklanıp görün da vatandaşlar, şu Türkmenistanyň häzir eden işi, men aýtdym, diktatura öz kuran gapanna özü düşdü de. Ýani bu bilimli, ılımlı adamlar ýok etdi, bilimem ýok etdi diýünden. Soň häzir emine şu zatlary şu TikTok'a girip ýani izarlap biljek bilim ýok Türkmenistanda. Onu özleri etdiler, özleri ýöret etdiler onu. Özünü goramak üçin etdiler. Aslında goramak üçin akylym gerekdir. Türkmenistanyň diktaturasy, hökümeti siz aýtýan. Goranmak üçin hem akyl gerekdir. Siz şu akyllara hem ýok etdiňiz. Indi şu gün o daşary ýurtdaky YouTube
YouTube ya başka zatı göreni değil. Türkmenistan'ın içine var yani sizin öz yankı providerlarınızdan geçip arayan informasyondan bağırlap bileniz ola. İmo'nu bağırlap bileniz ola, görüp bileniz ola. Eğer İmo'dan her bir uğradılan mesajı ya da ses yazgısını, suratı görüp bilen olsanız, onda adamlar o telefonunu elinize alıp bağırlamazdınız ha. Hmm. Neme gerek oturan evinden görüp bilen olsan öymöy aylanıp elinden alıp bağırlap görmek. Aa, Ya da mış çıkaran son arkasında duracak olun ha mış çıkardınız yine görüp bilyas deyip. Onda sen adamın telefonunu eline almak neme gerek? Fiziki eline alıp yankı içindekini bağırlap görmek programma öyle yürüydi. aa. Sen özün ayt özün mış çıkaryan yine SMS yazsan şonu tap yağmış deyip. Tap yağın olsan neme sen telefonu o birinciden ne çıktayıcıken, iyişiken vaxt tam köpalya. Yok, şu zat yanlış, yalan zatta. Bağırlap bilyemişler. Men o bir Türkmenistan'a gidemde şu tayda aytdım hakemine yankı kompüterin bir zapçasının nämedigini bilmän tas döwüpdiler da şonu. Döwüp görjek bolýarlar da içine. Men aýtdan towa sokoyny işleýär diýende yok, nirden towa barmyň diýerde. Indi şol adamlar sen TikTok'a girip barlaýan. Yine ýagdaý beýnençak da şoňa alyp vatandaşlar. Hava. Ya ildeşler yani o zatlar etmek için akıl gerek, bilim gerek. Türkmenistan'a o akıl bilen bilim yok etti. Yıllar boyunca yok edip geliyatı. Baram daşında ol akıllı gücü elam yetdiyen değildir. Şonun için mış etmeli olyada. O mış yayratsan gidiyor da. O halkım o içinden mı kendiye? Şoň üçin o ýurdun içindäki ýakynlaryňyz bilen hem açyk arkaýyn gürleşiverin. Esasen hem şu onluklary o ady onlukdur ýöne hökmän suratda on bolmak mejburiyetinde däldir. Iň birinji ýakyn tanış bilişleriňiz bilen bu zatlary pikirlenip o planlaşdyryp yani düşünje nemäňizde yerleşdirmekdir. Gerekli wagtynda herekete geçip bilmekdir. Hiç ýyly nemetmän, algyraman, ikirjeňlenmän herekete geçiljek wagty geçivermelidir. Şonuň üçin hökmän suratda şunu düşündürüň, özüňiz hem düşünüp etjek bolun. Yani dogry netije beräýmeli hökmän suratda şu. Bu aýdyň toplaly şu taýda nemäni bugünkü çykyşymyzy. Öyle. O vatandaşlar sağ olun. Birazcık käbir adamlaryň göwnüne degilen olsa da bağışlarsanız men o göwnüňize degmek üçin däl, birinciden hakykatlar aýtmak üçin, ikinciden men bugün ýanky entek ağzymy açdym da ýöne bahar ýyp ýetişmedim. Şoň üçin birazcık baharlyrak bolan bolup bilerin. Sağ olun vatandaşlar, kemine sağ ol. Sağ ol Aydın. Sağ olun ildeşler.